Bolmandyr naçardan bagşy, Bu nägehan syry bagrymyz bile gabrymyza eltip çüýreden ýagşy. Dünýäden narazy razy bolup, bajylaň ikisem sallady boýnun. Ahyry uludan demini alyp, üçüsi-de boldy kysmata boýun. Üç bajy üç ýerden içdiler kasam. Bu syr içimizde çüýresin pynhan. Ýene-de başlandy şol öňki ahwal, şol öňki harasat, şol öňki tupan. Zehin çykjak bolup aşakdan urdy. Ykbal bolmaz diýip basdy ýokardan. Basdygyça güýjäp uýalaň derdi, ýene dert goşuldy topar-topardan. Şeýdip wepat boldy iki dürde. Indi üçünjä-de golaýdy gezek. Emma üçünji gyz çykdy merdana. Indi enäň sözüni diňlemek gerek. Rugsatdyr, rugsatdyr gara saç balam, Seň deregiňe meni ýandyrsyn pelek. Ynha dutar gyjak, dürler saç balam. Indi ataň sözüni diňlemek gerek. Diňlär ýaly hiç zat diýmedi ata. Diňe bir hüm diýdi jogaba derek. Oýlandy, oýlandy, oýlandy ata. Üç günläp göreşdi, beýnidir ýürek. Beýnisine gulak assa-da ata, dördünji gün ýeňdi beýnini ýürek. Iki sany dutar ýasady ata, diý balam, bir haýsysy gerek. Enäniň, atanyň mähriniň güýji, pelegi-de ýeňdi, agla keç pelek, agla-da pikir et, ajymy süýji. Bize bolsa bagşy diňlemek gerek. Aýdym gerek bolsa geliber bäri. Oraçaň işigi seň üçin açyk. Nähoşlan bolsaňam tapylar täri, oturyber öýüňde işigiň açyk. Sesiň özi seniň ýanyňa barar, kelläňi ýaýka-da diňle-de otur. Çagaly-da bolsaň bir zady bolar, bäbegiňi islän ýeriňde ýatyr, ne hüwdi gerekdir, ne-de sallançak, aýdym gutarýança myrryllar ýatar. Bütin Ürgenç haýran galdy Halbike. Halypasy haýran ondanam beter. Görsem-de dünýäde müň hili zehin görmändim diýerdi Muň ýaly zehin. Ýarym aýda perdeleriň basmasyny öwrendi. Ýarym ýylda inmesini, çykmasyny öwrendi. Ýarym ýylda bäş dessanyň namasyny öwrendi. Ýarym ýylda şol dessanlaň kyssasyny öwrendi. Ýene-de bir ýarym ýyldan sapak berdi özüme, Göz degmesin gyzyma, göz degmesin gyzyma. Bu gojany iki menzillik ýoldan Alyp geldi Bossan ejäniň özi, indi bolsa iki menzillik ýola ses ýetirýä Bossan ejäniň gyzy. Magtymguludanmy, Andalypdanmy, Şelekbil durnamy, Şirmaýy darak, Nejeboglandanmy, Görogludanmy, Senem Garypdanmy, haý. Indi biziň Halbikämiz, Halbike däl Hally bagşy. Bike sözi ýuwaş-ýuwaş ýatdan çykyp galdy ýagşy, On sekizin doldy bagşy, Yslam gyzy Hally bagşy. Günler geçer, aýlar geçer, onsoň bolar gelin bagşy. Gelinlik hem gyzyň borjy, bolan ýagşy, bolan ýagşy. Soň ýene-de bir ýyl geçer, Tegelener gelin bagşy, Tegelense tegelensin, Gelin üçin olam ýagşy. Geçer ýene ýyllar geçer, Onsoň bolar aýal bagşy, Aýallyk hem ýagşy weli, Bolmabilseň, bolman ýagşy. Goý gelinler ýüz ýaşýança, Aýrylmasyn gelinlikden, Ýöne weli kyrkdan geçse, Gidiberer gelinlik. Ýene-de bir on, soň. Soň diýerler heleý bagşy, heleý diýen gödek sözi ilki bilen diýen wagşy. Beýle lakam ozal-ahyr berilmesin aýallara, beý diýmäliň, beý diýmäliň düýnki sahujamallara. Ýene-de bir on ýyl geçer, soň diýerler kempir bagşy, heleý diýen gödek sözden kempirligem müň paý ýagşy. Ýaňy on sekizin doldurdy Hally. Entek bu zatlardan daşdady, daşda. Entek Hally gyzyň döwrany başga. Nepes diýmişleýin lebleri lagly, Kemine diýmişleý zülpleri puşda, Seýdi diýmişleýin döşleri gumry, Özüm diýmişleýin bedeni pagta. Dünýäde nähili döwletliň ogly miýesser bolarka bu ajap bagta? Eýe bolmak üçin bu ajap bagta ne kümüş gerekdi, ne-de bir altyn, ilki bilen eliň gerekdi altyn, yzy bilen sesiň gerekdi altyn. Kimde-kim Hallyny aýdyşyp ýeňse, Hally şoň törüne saljakdy ýalkym, ozalynda misden ýasalan bolsaň, sen nädip özüňi edersiň altyn? Öz göbegin özi kesen Hally gyz, Öz bahasyn özi kesen Hally gyz, Kesen bahaň gymmadrak dälmi gyz? Başarmaýan üçin dünýäden gymmat, Başarýanlar üçin gumdan-da arzan. Ene-de bu şerte bolmady garşy, Ata-da bu şerte bolmady narza. Öz göbegin özi kesen Hally gyz, Eli çeper, dili çeper Hally gyz, Diýýän ýigidiň näçe ýaly ýa-da ýaş diýen zat hasap dälmi gyz? Edil özüm ýaly ýaşly bolmaly. Öz göbegin özi kesen Hally gyz, Eli çeper, dili keser Hally gyz, Diýýän ýigidiň haýsy taýpa bolmaly Ýa taýpa diýen zat hasap dälmi gyz? Aýdym aýdyp bilýän taýpa bolmaly. Öz göbegin özi kesen Hally gyz, Teni jöwher, göwsi göwher Hally gyz, Diýýän ýigdiň görki niçik bolmaly Ýa-da görk diýen zat hasap dälmi gyz? Eli bilen göwni gözel bolmaly. Bu habar bir demde ýaýrady oba, Obadan çomura, çomurdan çarwa. Bir aýyň içinde on ýigit geldi, Ikisi çopandy, dördüsi sarwa. Üçüsi padyman, birisi. Emma hiç haýsyndan çykmady derek. At daňýa gapyda ýene bir myhman, Daňybersin, ýeter oňa-da gezek. Ädigine bakdylar, Obala meňzeş. Donuna bakdylar, Hiwala meňzeş. Telpegine bakdylar, Şapaga meňzeş. Döşlerine bakdylar, Gapaga meňzeş. Saçy bar, Ürgenjiň çaýryna meňzeş, egni bar, Egsikliň baýryna meňzeş. Hallyň garşysynda jaýlaşdy ýigit. Biri-birisine çakyşdy dyzlar, Şu ýigit ýeňäýse ýagşydyr diýip, biri-birisine bakyşdy gyzlar. Hallynyň özi-de ýigide bakyp, ajap bir arzuwa ulaşdy bir dem. Ýigit aman-esen çöllükden çykyp, jeňňele ýetende bulaşdy birden. Ýaňy ýaşylbaşa ugraşan çagy ähli ýaşylbaşy batyrdy köle. Wah, şo mahal sahyň ýaşylbaş çagy ne-hä ýaşylbaşlar batardy köle, ne-de garasaçlar ýeterdi ile. Ýöne weli giňdi türkmen sährasy. Tapyldy bir ýerden ýaşylbaş ýigit, ýaňkydanam beter çaýyr saç ýigit, ýaňkydanam beter baýyrlaç ýigit. Ýary gijä çenli gidişdi ýigit, geçdi ýaşylbaşdan, Leýligelinden, geçdi ýaraglardan, geçdi daglardan, al senemde dutar gaçdy elinden. Şondan soňam iki gezek gygyrdy, ýüzi ak tam bolup ýykyldy arkan. Hallybikäm, seni ýeňäýip biljek gerçek enesinden doguldymy? Enem doguldy oň ýaly gerçek. 18 ýaşynam doldurdy eýýäm, emma onuň özi ýanyňa gelmez, sen onuň ýanyna gidersiň uýa. Sen onuň bardygyny duýman otyrsyň. Ol hem otyr seniň bardygyň duýman, tä ömri ötýänçä duýmazam meger ony özüň baryp duýdursyň uýa. Şoň bilen ýetersiň maksat-myrada, öňküdenem beter giňeler dünýäň, ýöne weli maksat-myratdan bärde başyňa äpet bir dag injek uýa. Ene ak başyny ýassyga berdi. Gyzy-da şobada ýygnady sazyn. Kyrkynjy gün ajal girdi. Ene diýdi, Otur gaşymda gyzym. Girsemem saz bilen gireýin göre, Getir dutaryňy, çal köşegim, çal! Çaldy Hally, çaldy ýene-de çaldy, bir aýlap yzyna serpikdi ajal. Ýene erbetleşdi enäniň haly. Ene ýene diýdi, Çal, köşegim, çal! Çaldy Hally, çaldy ýene-de çaldy, ýene-de bir aýlap serpikdi ajal. Ýene agyrlaşdy enäniň haly. Ýene gaýtalady, Çal, batlyrak çal! Çaldy Hally, hasam batlyrak çaldy, bu gezek üç aýlap serpikdi ajal. Ýokmuşyn diýýä diýen zat, bu gudraty görse gudratam gaçar, dünýäde hemmeler saz çalýan bolsa meger başyn alyp gaçardy ajal. Ýene-de haýallap başlady ene, Diýdi, Golaýrak süýş, gara saç bala. Sen meniň öňümde syryňy açdyň, maňa-da rugsat ber syrymy açmaga. Menem seniň ýaly saz aşygydym. Çalýana-da aşyk, saza-da aşyk. Bir gezek 16 ýaşlyja gyzkam, 16 depäniň üstünden aşyp, gitdim goňşy oba saz diňlemäge. Çalýardy dutary bir gerçek ýigit. Palçykdan adamyň şeklin ýasasaň, şoňa-da san berjek ýigit. Ýetende küküräp köne güzere, ýigidiň üstüne bökenmi bilýän, soň näme bolupdyr, hiç zat bilemok. Bir görsem, öýmüzde ýatyrdym eýýäm. Ol gün şeýdip ýatdym. Ertesi bolsa, başga bir ýigide baglady atam. Uzakdadyr öýtme başga diýýänim, ol indi başga däl, ataňdyr, ataň. Soň bir gün men diýen gaýtarma wagtym, girdi gapymyzdan şol gerçek ýigit. Palçykdan adamyň şeklin ýasasaň şoňa-da saz bilen jan berjek ýigit. Diýdi, Ykbalyňdan närazy bolsaň, häzirem bagryma basmaga taýyn. Men diýdim, Bagryna basan ýigit indi maňa köp görmesin Hudaýym. Onsoň onuň bilen dogan okuşdyk. Şoňa-da bar zatça begendi oglan. Şeýdip ýat ýigidi är etdi ykbal. Är boljak ýigidi eýledi dogan.